Da sen näme bagtly diýe Sähra diýip sorasaňyz aslynda Günaydın, ertirgin hayırlı olsun gıylar, oğlanlar. Turdum, sağman, geyineceler. Menem turdum, daha şükür. Kat geyinyen. Min ýan adam pahar ýaşy gidenne, yani 30 men 31 ýaşymda da şu wagt gidenne, hakyt adam özüniň garraýanyny duýan ekeni. Näme üçin diýseňiz, ana 18-15 okaýan öwürlerini zadymy. Mesela Thomas'ın kanserin önünde yatıyorduk biliyorsunuz. Şu wagt şu men kuhyam. Ştaýsam men kuhyam da. Ana kuhyamda bir kansener işleýär. Şu kansenerim komnatam 3 komnat. Ana bir spalnyam, bir salon var. 3 komnat şoňa aýlatýan, ha. Onu şu yani şäp turýan aslında. Ondan uşap turýan, ondan haýdap giyinýän. Joraplamy giyýän Tomsa. Ha öçürsem gaterwet kızgyn ýöne diýjek bolşum. Hani biz kiçikek kansener ýakamyzda uly heleylerine heliýeňsizli zatda oturýar diýýärmiz şäme. Ha televizyon şoda indi. Adam ýaşy geçdikçe aklam goýulýar bolyn, suňam goýulýar hadym menen. Şolar ýalak sedenen goýmýar daýlama turdum menem. Biraz goýda bolup ejemlere gitsemmi diýen. Güläşede aýdaýyn eger näme bolsa gideli. Şu Hudaý bolymyz, nasip bolsa taýýarlygyny göreli. Batyram şu adam pulnam alanok, pullaryny berişdireýin. Mekke, bugün naharlar menden zaftyk. Omlet pişirjek. Ýokardy ýerçip bilemek, ýene Batyryýar meni çağırmadyň diýip. Onu men çağırdym. Omlet etdim, düýnün galan naharlar bardy, onu gysyrýan. Boldy. Bir batırma, omlet, biraz şeyler. Duz atmadım ha, hemen ki. Duz nerede? Şuna sana. Bunda mı? Dur. Şunu. Hem dedim bu olaylanıyor. Yok mu etti? Komşulara gitti. Kulağıyla geldi mi? Kemalli. Kulağıyla geldi mi? Alı başlıyor. O kulağıyla geldi garip. Taşı doğursın. Ona bir kulağıyla. Arada yatıp olmaya doğanım. Nerede kulüyen Mekke?
Benim moralim sıfır. Hiç keyfim yok. Yakın vize alanda 1-2-3 diyelim. Ne mehvanlar men size hada koy. Yönü bir omlet böyle dedim bunu. Ben bunun içine koyuyorum, boşuyorum yemeği. Bismillah. Oldu. Hadi bir şey alıyor. Kafa yok. Bakın. Ana. Bu da içimizde bir şey tabacağı. Anlattın. İtik varsa. Bak kopanık diyor ama. Kopmadı ne bitlerini? Ha koptu. Ana. Böyle kopyalım. Hop. Oldu tamam. Ala dedir yerler çok hani şeyden tutacağı yağ var mı anlarda? Hava şu akıyıcıyım canım dedi oğlan onun deyip oğlan onun kıyıcığı benim zaftır gidip onun kararını yiyen Gülelek'im eline almadı. Gülelek men storiesimi görýän bolsaň ene şu zatları Mekke bilen taýarladym akylym. Gelip iysen iyi, gaharym gelene duz goýlanma seni alkyseňam ýene doganymdyr. Ýene de et tırnaktan aýrylana gelip arkaýyn iýip bilersiň. Hawa. Şon ýalak. Et tırnaktan ýene aýrylana diýenmekki. Ana çayım demledim ki ekmek eline döktüm. Şanyalak yine. Ayarlığın. Ekmek mi dakmana utanmadan tehrani iksanak na borma zengradın valla çiftliğine enne bütün Türkmenistan bile benim çoğurlayısın basmayı. Na bu öneme duzluğumu alıp gitmedin mi? Böyle ursun kudayı takmasın diye oradan duzluklanma ne sana boş kaçansın. Yüreğin yavrular niyede taktım kunyalı oradan rastlar bir tenkel küçük duz salınyanlar nekle urlukanlıkan bektir zaman. Mana o duz koyuyanım nire gitti ayarlığın. Nereliyim? Birine verenler de mehri. Mehri verdim birine. Mehri. Ben üstüme atma. Yok mu da sana için video çekip koydum. Ana gör puli bilgilerini bilmem adım o kadar. Gelinlerini kalamadan bektaşlar alyanlar ne öğrendim biliyorsun. Öyle zaftırga geliyemem. Zaftır kandım diriyem iyi işte kâver. Böyle ayarlığın onun ötkünemi. Yok ötmeyin ağzı koyunları görün ağzı. TikTok'ta öğrendim. Neydi? Arasında bir dadın iki dadın almanı bile noğur olmayın deyin. Sonum alma gülelek. Uymanan gidiyana sana. Doğruna yarasa alıp kayyan yana lişin duzlu. Son çift değil ya. Kurdun ağzı iyise dağın, iymese de. Son çift alma. Şeyden o için bir kısan vardı. O var bakıyordu. Ben ne düşmeserim. Görmeyen şadatlarını sen. Tağa durdu bölüme çıktım. Şaran kayıt yapırım. Şu stur çıklam bölüme çıkıyordu. Ağırlı sturlu. Ünlü bu çıraktan geç ulay yapışıp başta öyümü koşuğunun emrip başladı bu mehre. Ağlama bana düşüyor. Yo alarım beni. Düşmeserin kağı uğradına alır bunu beni. Ecemlere gidelim gülele. Böyle bir kanımdan kara sen de olur kahvedeyim. Kıyılara malk gel bu mi? Gülelekler de kıyılar. Yok maalesef. Baliye sağır gülele alma akıl. Min bilen den olma sen kovgayı da. Ben çok mesukarına uğraşın ağrı TikTok'ta. Da sen ne mi baktıca sekra deyip sorasanız aslında küçücek zatlan hemme sen beni baktıca. Odan yazılan sözler, kov diyen sözler, alınyan güller. Aslında hemme zatlan lezzet alayan Hudaya min şükür adam şu zatlardan lezzet almasa şol adamın durmuşu kov derlik aslında seyredende. Inni ayratin men baktıca diyen şundan ökstarsa gördünüz mü seyret diyen zaten ünslerin öň çıkaymalı ken şu zat diýilýän söz gaty meňçe ulu nemede sebäbi bar men azabymy görýänmikem diýen diňe men azabym bara bir kısanca adam görýän çynymy aýtýan
Şoň üstüne işleýişimi bir kiçik ingen ucu ýaljakly adam o neme edilýän, problem edilýän sebäp şey diýen maňa ananyp alýar. Şu görýän adam maňa anany şu men çykarýan datlanma. Maňa ananyp alansaň şol adam menim şo anamny ödäsim gelýär. Ikony waýa tehranan şey alma şeýle boldy diýeni islämek. Ene meselem men bilen zat şu kimyagarlar Türkdäki ýygnak atýar adamlar men bilen ýygnak edeti gelen. Ataýy bilen edenden gowurýarlar. Sebäbi men inçgäp, çinkgäp içinden başla daşına çenni şu taýsy eýlemi, bu taýsy beýlemi. Abi sere şu taýsy şeyler akdämin illi gerek şu barda çinkgäp soraýan üçin Sahranım lütfen seninle toplantı yapmayalım ya diýerler. Ya bunaltýan gorgullary. Menin düşünürýän men ýa Türkmenistan tanaya onu iýlik ertekün bir da bolaýan maňa diýen şol ýan biýawraýçylyk diýen maňa pul gerek, gel maňa awray gerek. Awray alýar adam öz awtomat pul ýylýan adam özü ýygynyň gelip durýar. Şonçy Hudaýymyň şükür siziň paýlaşmalaryňyzy görýän. Zat edip bilseň, geçmeseňiz bir zat düşünür, geçek bolýan şuna borlay. Şuna bor çıkaranda hikayecağımı düşünürcek koyan. Şuna bor çıkaranda şu dizaynından tut içinin himmedadım, yiki aslında himmedadım bilen ödüm seyretken, ödüm ilgilenýän iýmekmämi. Garat ödüm kontrak näme diýilýärmekki? Kontralaýypdy diýilýärmi? Şoňsta düşünüp Orçul yaradım. Evet, yüzüňizi şuňulan ýumul, üçnäme bar seredin, üçnäme bar bolýan size bir günlük cilt bakymyňyz şol aslında seretsen. Yüzüňizi ýuwaňyz, soň tonik bilen süpürýäňiz, soň sibirtgalaryňyz yüzüňize den, vitamin, hawa, himme gowluklary yüzüňiz garasy taňar ýalkatyna ýakalym. Şol derejede. Atam like koysanız halardım, seredim. Yüz yıkama jeylim bilen başlayayım. Gülelik akıtmaya tanıd balayım size. Ene seret himmedade düşünülen eğer bir yer gideňizde de şu atçygyny aýyrmaga kılym şu gulupla ya. Şu dadan aýyraňyzda da ene seret şey diýip açylýar şu da gorkoday. Yok, şey basylýar demekki. Ha, böyle. Ne açtım. Yine. Ay kan oydum aslında kan oymamışlar yani. Bana kalmen yani. Yürüm böyle. Yürüyamaz. İz çağırdı. Bir kovi. İlk kevradım. Bilemek yadır var böyle. Tamam ne yapacağım diyorlar. Sağolum tanrıyal kadın kovda da kenim. Klavişler var ya. Hakika üçü elemanat bakası var. Sivırtkası var. İçinde nemesi var. Köpürçükleşen katı şey, köpürçükleşmen var. Elimde alanlar bile. O ödürü filmde arasalayanlar, yuvayanlar. Ben çırakalım yüzüm yuva. Başladın mı? Geredin şul deniz duzundan yasalan peeling. Şey alýana da şunu. Yüzmantdan şunu. Yüzmantdan karşıdırýaňyz ilki eliňizde gowadyp ýagynda adam deniz duzundan hakykat. Azajykyny alýaňyz boýnuňyzdan aşagda näme bolsa ýuwup bilýäňiz. Ýakyn etmekdim elime dogry. Eliňizde, ennamyňyzda batyk bir hile deşik görnümlere sağ bolsun aýtýaňyz akyly mene seredin. Sağ bollaşýaňyz garaz. Tırnaklaryňyzdan gatdarlaryny minikür etmeniňize gerek ýok. Yüzüne çalýak kişi yüzüňizde çalmak gadagan diňe boýnuňyzdan aşagda boy ýerinde çalyp ulanyp bilýäňiz deniz dowdy. Eliňiz ýumşaçyk eder iýsem bet arkaýyn göwüňiz rahat ulanyp bilýän bahasy 100 manatdan 861 87 ýa-da 864 60 98 88 güläşden alyp bilýäňiz. Maňa ýerden saat 10'dan 10'a çenni güläş ýöne gijra çenni dastavka edýänler habaryňyz bolsun. Sarma bolsun li boýda adamda. Hede ýürek maňa da ýuwun bolar. Şunu görkezip bu da jeýtkym eýlama. Seredin içine krem madyr. Bir sıkım alýaňyz şeýle
برجع ثقم كان يرك كمين وانا هم دادم نسير يعني أدرق كيانا نسيرتم برجع ثقم يديان إتشنا كريم جاغسرا بقى تخرق منكتن 500 ملي 500 ملي خبر ما البولسن علم of dagayım oyunu dagayım banyanı dagayım neyim dagaysanız koyun alıp bilyanı değişmeyer 61'lik 87 ya da 64'lük 60 98 88 numara bilen haberleşip alıp bilyanı gaylar.